Bir hepde töweregi wagt bäri Moskwanyň aeroportunda daşary çykarylman saklanýan Türkmenistanyň raýaty Orsýetiň prezidentine kömek sorap ýüzlendi. Rozgeldi Çoliýewiň video çykyşy 7 martda adam hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondy tarapyndan YouTube'da yerleşdirildi. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä internetde çap edilen maglumatlary sebäpli watanda ýygyrlanmak howpy abanýan bu öňkü student 2 martdan bäri Moskwanyň Şeremetyewo halkara aeroportunyň D terminalynda saklanýar we Orsýet Federasiýasynyň bozgunlar barada kanunyna laýyklykda gaçywatalgy almak baradaky arzasyna seredilmegini isleýär. Serhetçiler arzasyny kabul etmekden ýüzörýärler we her gün oňa deportasiýa etmek bilen haýwatatýarlar. 3 martda adam hukuklaryny goraýjy memorial merkezi türkmen häkimetlerini açyçan tanqidlamak bilen tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkiýeden Orsyýada baran soň tutsak edilenligini habar berdi. 27 ýaşly Rozgeldi Çoliýew Stambuldan barandan soň Moskwanyň Şeremetyewo aeroportunda galdy. Memorial merkezi Çoliýewiň Türkmenistanda ýa-da Orsyýetde resmi taýdan gözlegde bolmasa-da gaçywatalgy soramak üçin migrasiýa gullugyna ýüzlenmek mümkinçiliginden mahrum edilýänligini belledi. İnsan hukuklaryny goraýjylaryň bellemegine görä Orsyýetiň serhetçileri Çoliýewiň pasportynda Rus wizasynyň bardygyna garamazdan ony Türkiýe iýermäge tinanşýarlar. Şeýle bolsa aeroportyň wekilleri Çoliýewiň gaçywatalgy soraýanlygyny we adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň onuň işini agdanlygyny ma'lum eden soň ony deportasiýa etmekden saklandylar. Olar Çoliýewe koronavirus pandemiýasy sebäpli onuň Türkmenistanyň raýaty hökmünde Orsyýete goý berilmeýänligi we häzirki wagtda Türkmenistanyň uçuşlaryň ýoklugy sebäpli Türkiýe gaýdyp barmalydygyny aýdypdyr. Çoliýew Rus resmiýetleriniň Stambuldaky türkmen konsullugy bilen eýäm habarlaşandyklaryny we olaryň näme etmelidigini ketgitlemek üçin opozisiýon aktiwisti Stambulun aeroportunda garşylajakdygyny özüne duýduranlygyny aýtdy. Çoliýew bu mümkinçiligi düýbünden ret eden soň Rus resmiýetleri bu ýagdaýda Moskwadaky türkmen konsullugynyň işgärleriniň aeroporta çagyrylyp, olar bilen bilelikde bu meseleniň çözüljekdigini aýdypdyr. Çoliýew 4 martda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda özüniň henide Moskwanyň Şeremetyewo aeroportunda neutral zolagynda saklanýanlygyny we penşenbe güni Türkiýe iýeriljekdigi barada iki edek özüne duýdurulandygyny habar berdi. Şeýle aktivist türkmen howpsuzlyk güýçleriniň Türkmenistandaky maşgal agzalaryna edýän basyşlarynyň artdyrylandygyny aýtdy. Dekabr aýynda adam hukuklaryny goraýjy memorial merkezi we Türkmen Helsinki fonduny Orsyetiň Karaçay-Çerkesi regionynyň universitetiniň studenti Rozgeldi Çoliýew YouTube'da türkmen hökümetini tanqid edenligi üçin azar berilýänligini habar berdi.